Kilencesi Huda için eşittiryen ey dostlar, ey ayallıqlar. Ol royayı dişteki pikrimizdeki zadı çıkaran. O da näme? Men utanmanç aydayn. Çün haqiqat zat. Men fikrimde, xiyalımda şova falan jere tüysli, qatti, yüzügözi, favadi, gelşigi, ene dädes falan jere, yüzügözi falan jere, hemme taraftan şijere giydi bolsa men izdivac etjek, yoksa izdivac etjekke dimek iştiva nazardır. Ve giydi oğlanlarda. Men falan tüysli oğlan, savadı falan, maqta tahsili falan, medreg falan, ödü falan, qattının santı falan, mitri falan, kulülüğü falan, uzilluğu falan, bizirek men izdivac ederini durmak günahkarçılıktır. Peygamber canın buyruğun tutmasızlıktır. Bir mesail baştada Huda için savatlı ayallıqlardan çürüyüm bir gurrun aydayn. Yana da ayttık. Bir tofor vaqt biz şu savatlı ayallıqlar ya savatlı dostlar diyemizde biderek adam derrok tirsek bilen qaqar. Görýäňmi savatlylara degjek bolýar ha diýip. Savatlylara degmek başga bir gurrun, savatly doganjyklama, Huda için nasihat edip, hayır irad edip, ahiratlaryny we dünýelerini hoş ýaşamagyny istemek başga zatdyr. Minberde mescidin mihrabyny otyp, şol ayallyqlama Huda için dünýä ahir hoş ýaşasyn diýip ýaxşy niýet bilen eşitdirýän, inşallah özüniň wujdanlary bilen, insaflary bilen, belki imanlary bilen gulak assyrlar. Şu mahal jamiamyzyň bir derdiniň miri, bir ayallyqlamyz meselen diplomamışdyk. Ya sawadyma hala mühendisi, pezeşki, hesapdary, ernäme ya muallimi birat okypdyr. Awwala şun daşyndan meselen bir sikli we oglan hastygary bolmany gorkýar. Näme? Barsam kawuljagym bilýänni. Nämeden çürüm? Çon gyýdy oglan aýdýa. Maňa iýmýär diýe derrew redet ýadem ödünne. Sen imanly ayallygan. Şaýtyan gurrunglamy hiç kime geňeşme, fakat imanyň geňeşde kulak as. Awwala sen Peygamber janyň sözüni kulak as. Seniki meselen pezeşki ya hesapdary ya mühendisi okypsaň, meselen sikil bir oglan gelýär. 9 okypdyr. Sen marada Peygamberimiz näme diýipdir? Aya aýdypdyrmy hökmän aýdanlary? Aýdan zady dinini we amanatyny we diýdi. Aya şoň 9 okyp sikli bolany bilen sen meselen ýanky sawadyň bolmagy bilen ikiňiziň nämäňizi fark etýär? Ol sawatdan daşgary ha. Tefahumumuz iýmiýär. Näme diýmelläşiň? Eger maly ba bolsa, äriň wezifesi harj etmek, maly az bolsa da malyny wara harj eder. Bila belli zat. Eger men puşeşmi derk etmeýär, men bir basawat gyýyn, men eginmaşmy derk etmeýär diýseň, ey ayallygyn iştiwa fikir. Näme diýip? Müslüman bolsaň, sawadyň bolsa bolmasa sen bir islami hijaby riayet etmeli bolarsyň. Hala adamyň çofon bolsyn, hala olukon doktora bolsyn. Ya fowga tehassusy bolsyn. Bide bir. Üçüncüsi. Eger Huda etmesen aramyzda ihtilaf bolar diýseň, ýene bir adam medrek fark etmeýär. Sen ihtilafyny Qur'an-ı Kerim bilen we Peygamber janyň sözü bilen hal etmeli mi etmelärmi? Musulman adam şoň bilen hal etmeli. Biz bir taýda da fark etmedi. Hop näme de onu fark etýär? Fark etýän ladyny utanman aýdaýyn. Gyýdy olan aýdýar. Men utanýanny. Sawady özünden gişik boýdaşlamyň arasynda başym etek bolar diýär. Ertikun xiyabanyny ýürüýemde, ärim meselen menden klasy, ýürüýüşi, kepleýişi jamiňçini etek bolýar. Men şundan utanýanny. Aya, ey savatly ayallygan, aya zindigi fakat şimi? Meselen fakat boýdaşlaryň arasynda fakhr furuşymışdyk. Yani kulli zindigi şimi? Hani zindagi amet beraye bendegi, zindagi bi bendegi şermendegi. Hani Peygambercan bizim ulgumuz bolýarlygy. Hani Peygambercan 25 ýaşyndaky, 40 ýaşyndaky Hadice bilen izdivac edelligi. Hani görüň? 25 ýaşynda jowan oglan, özünden 15 ýaş olakan Hadice bilen izdivac edýär. Ey dostlar, hani görüňler?
ayallygyny. Fakat yöne meselen boýdaşlarynyň bir kidanetki Hudaý tanıyanak, Peygamber tanıyanak, kıyamet tanıyanak. Eger zindigiň zatdan haber yok, şolan meselen gülüşecekmişdik. Hani sen musulman denana, ey sawatly ayallygyn, sen bir arzuň bolmaly, jennetiň hurgyly bolarny. Hani o fikir, hani o imanyň. Fakat bir köydek ayallygyň arasynda boýdaşlaryň klas ya gülüşecekmişsin ya gülüşecekän başyň olakan ya bolmaz. Müteessifana şoň üstünde de nagadar ha derset ayallygyň müteessifana izdivaçsyz galypdyrlar. Şu fikirlere allanıp, şu gürrünlere allanıp, mana haqiqatan allanmak diýeli. Neýinki ahun sawatly adamlara degdeg bolýar. Bir allamak däl, bir haqiqat Peygamber janyň we Allah Taala'nın kelamyny eşitdirmekdir. Belki gapdyňdaky sen allatdyryň.